başga ýurtlara hyzmat etmek nemesini alýar. Bu da bir uly bir ziýandyr. Eýem 10-15 ýyl bäri şeýle neme bizim ýaş nesillerimiziň, ýaş çagalarymyzyň aňyna da ýöredip gelinýärdi. Soň bu Türkmenistana näme kim eýe çykmaly? Ertirkün bu Türkmenistanyň, Türkmen topraklarynyň goragyny kim etmeli? Ýa-da çyn ýürekden watanyny, topragyny, öz milletini söýýän insanlar nädip ýetişdirmeli? Şular ýaly adamlar başda bar boldy, ço ýetişmeýär, gitdiçe zaýalanýar. Ekranlarda Türkmenistanyň öz mediasynda, resmi mediasynda görkezilýän zatlaryň hemmeçesi diňe bir adamyň daşyna üýüşüp şol adama ýalakalyk etmeklige nusga görelde görkezýändirler. Bütün 7-24 diňe şonu görkezýändir. Bundan hem adamlar täsirlenýändir. Şu wagt halk näme üçin öz gazançyny, özüniň ertirini, öz ýurduny görüp bilemok. Türkmenistanyň içerisinde o seniň watanyň ýöne biz öz ertirimizi, öz toprağymyzy, öz toprağymyzy gözegimize getirip bilemok. Daşar ýurtlara gitmek isleýäris. Ähli hemmemi. Başga asuda bir ýerlerde ýaşamak isleýäris ýöne. Biziň hem öz watanymyz bar, öz ýurdumyz bar. Öz ýurdumyzda da asuda ýaşap bilmäne hakymyz bar. Ýa-ni şo topragyň watandaşy bolanlygymyz üçin biz hakly. Baladyňam öňüni saklap oturan bir kiçiräjik topar bar. Gaty ulam däl, kiçiräjik topar. Şo toparlaryň eli bilen ýa-ni türkmen halkynyň öz topragyna, öz watanyna eýe çykmasyna öňüne alyp gelýärler-de. Türkmenistanyň içinde ine opozisiýa hakyna saparaga aýdyp berdi-de bize. Awdukulyf hakyna aýdyp berdi. Awdukulyfdyň aşagyndanam başga da atlaram çykdy, üýtdeşik zatlar. Ine Türkmenistanyň içerisinden meselen birisi şu biziň videolarymyzyň aşagyna kommentariýa ýazsa, ýa-da bize bir habar ugrasa, ýa bizi bilen biziň şu Milli Halaýat Komitetiniň istenip bir agdalar bilen gatnaş saklasa, onan bilseler, derrew öýüne mehemeden adam barýandyr. Derrew şonu basyp ýatyrmaly, gorkudyp, gaýdyp şo taýyp barma diýaleg etmeli. Bu ýurdun içindäki hökümetiň işleýiş taktiği indi ýurtdaşyndakylaryň işleýiş taktiğine ähli opozisiýa diýilýände şu beýleki çykan ähli guramalaryň aktivist ählijesiniň işleýişem edil şoňa meňdeşdir, bize garşydyr. Yani biz bir meseleni ortağa atan wagtymyz derrew bizi ýigrenji görkezmek üçin Milli Halaýat Komitetini awraýdan gaçyrmak üçin hemen beýleki adamlaram bizden uzaklaşdyrmak üçin hereket edýändirler ellerinden geleni. Bu diýmek nämäni görkezýär? Bu daşyndakylaram, içindäkilerim şo bir rejime hyzmat edýärler. Şo bir sistema, şo bir rejime hyzmat edýärler. Şonuň üçin ýanky halk aýdynlanyp bilenok. Iki tarapyndan indi halkyň gözünden seredeninde Türkmenistanyň içerisindäki hökümetiň edýän işleri belli zat, ýanky polisiýalar, yeneler zatlar bilen howp salýarlar, gorkuzýarlar. Bu belli bir zat ýöne halkyň kellesini garzaşdyrýan başga bir zat, ýurdun daşyndaky sözlü hökümete garşy diýip çykýan adamlaryň edýän işleri, alyp barýan işleri, bu da halkyň aňyny ýalňyş ýollara urup durýar-da, adamlaryň aňyny ýalňyş ýollara gönüp durýar. Soňam Türkmenistanyň içerisindäki hökümeti başdan bäri saklap oturan ýurdun daşyndaky awanyp biljek, ýa-ni şol hökümeti awanyp biljek howplardan gorap gören opozisiýa bolup durýar. Indi ikisini
biriktirenimizde şu rejim egerde şu atki Türkmenistan rejimi impeachment yankı ıglan etsek, bundan sonra bunu halka gow edip aýdyp bilsek, bäme sebäpden gitmeliklerini, soň o içeridäki hökümet dagan wagty bärdäkilerem dagaýar. Bu daşyndakylarym dagak gidýär-de ýa-da içindäkileriň ýüzüni doly açyp beren wagtymyzda bärdäki daşyndakylankam açylýar. Nähilleki dedi. Ine Awdukulyew hakynda aýdyp berdi saparaga. Awdukulyew eýem ir wagtdan bäri şu neme edýän ekenlerde, Niýazow döwründäki şol iş etýän adamlary ýuwaş-ýuwaşdan ýanky sabotaj etmek üçin öň taýýarlygyny edýän ekenler. Ir döwürden bäri başlapdyrlar bunu saparagyň ýanyna şo döwürler Awdukulyewiň pul sorap barmasy, onam kimleriň nemesi bilen araçylygy bilen barandygyna aýdyp berdi saparaga. Indi saparagadan pul alýar bu. Ondan soň nähille edip çykarýarlar bunu. Saparagany opozisiýany organizawa edýän ýanky pul bilen üpçün edýän adam diýip sabotaj edip başlaýarlar. Ýöne başda Awdukulyew bunu alanda syýasy işler üçin diýip almany şowda etjek diýip aldy. Soň daşyndan opozisiýa döretýärler, opozisiýanyň netijesini neden ýazyp ýanky aýyna howpawan ýa howp bar diýip heme opozisiýa bilen ara gatnaşyk saklaýan diýilen neme bilen bahanalar bilen ýurdun içindäki bir giden adamlar arassalaýarlar, hemem ýurdu ýapýarlar. Maksatlary, opozisiýanyň orta çykarylmasyndaky maksatlary. Ýanky görüp oturýan bolyn bular diňe şu halk üçin däl, özlerini şo taýda goramak üçin, öz ömürlerini uzaltmak üçin, öz sultanlyklaryny hasam berkitmek üçin alad edip başlapdyrlar da gelip gelip başlan nemelerinden we hatda 1995-nji ýyldan soňra hasam artdyran bolmalylar bu güýçlerini. Ýuwaş-ýuwaşdan. Indi soň akbel saparam çykýardy aýdýa opozisiýa ýanky nemeli Awdukulyew gowa adamdy, akylly adamdy diýip öwýärde. Eger ol adamyny kim öwýän bolsa diýmek şoda şo maksat bilen ýanky Awdukulyew nähilleki maksat bilen opozisiýa edilen bolsa akbel saparam şolar ýalaky maksada hyzmat edýänligini ortaga çykarýar. Ýani bularyň ýüplerini çöşläp berseň biri bilen ara baglanşyklar çykýar-da. Murat Gurbanowyň hökümet diýejiň akbel saparyň ýanyna barmasy, beýleki çykýan ähli aktivistleriň hem hemmesi diýen ýalaky akbel saparyň ýanynda hem edip gaýdan adamlar da ählijesi. Bular diýmek şo bir sistema, şol ilki başda ýanky opozisiýa näme hyzmat etmek üçin ortaga çykarylan bolsa, şu adam şol işini yerine ýetirip oturdy. Häzirem. Soň bu zatlardan görýärsiň ýanky näme üçin bunu çykarýar hökümet, näme gerek? Ýani Türkmenistanyň içerisinde sen prezidentsiň. Senin ähli aparatlaryň bar, sen dogry düzgün işleýän bolsaň, ýerasty baýlyklaryň bar, halkyňam kändäl, topragyňam uly. Gowy durmuşda, gowy şertlerde ýaşap bolýar-da Türkmenistanda, gowy şertlerde ýaşap bolýar ýöne. Bunu saýlamandyrlar-da başga bir ýanky bir asanyja adamynyň şo taýda sultan, şaýaly, sultan ýalak bolup ýaşamagyny saýlaýarlar. Ýanky halk üçin hiç bir zat ýok bu ýerde.
Diýmek, halk üçin hiç bir hereket ýa-da hiç bir gowy bir zat etmeýän, peýdaly zat etmeýän bir hökümet bolsa, onda bular gitmeli o taýda. Ýani bu 5 million halkyň öňünde durmalylar. 5 million halkyň bularam ölüp gider ýöne ölenden soňam bularyň ýetiren ziýanlary biziň entek toplumumyz entek aşagyna çykyp bilmeýär. Mümkin däl sebäbini ýazypyň salyp giden ziýanlaryny ýazyp öller. Näçe wagt bolýar şol häzirem bar. Berdimuhammedow şonuň üstüne gelip oturdy. O da edil şol ýazypyň alyp barşýaly edip işledýär. Ýöne adamlaryny çalyşdy. Niýazyp döwründäki adamlaryny çalyşdy, ýok etdi ählijesini. Bir şo taýda galan iki tane adam galdy. Berdimuhammedow bilen Reşit Meretov galdy. Galanlaryň hemmejesi ýa öldürildi ýa-da öldürildiler. Oňa şolar ýaly bir pikirlerimizi aýdyşalyň bugün mejlisiň öň taýýarlygy bolsun. Impeachment näme üçin gitmeli bular? Ýa-da näme üçin adamlary ýok etdiler? Ýani halka hakykatdan halk üçin işläp biljek adamlary ýok etdiler. Ya onu halky soýjak, halky talajak adamlara ortağa çykarýarlar. Men Parat kardeşime söz bereýin. Assalamu alaikum. Hormatly kardeşler. Ülkemizde bizim halkımız birlikten ortada. Arkamda adam yok. Öz gücünü özleri görüp bilen o. Halk öz gücünü görüp bilse bu adamlar yok orada barmadan durmalılar. Şonu öz gücünü bilmeýänsoň korkuş görler. Aslında halk korkmaly değil. Halktan bir korkunun şonu aňy kileme saltdylar da. Ýanky diýenden akıllı adamlar ýok etdiler. Ýani şol iş edip bilmeýän adamlar ýallak bolýar da. Elinden hiç iş gelen ok. Şu iş edipden aýrylsa çoponçuluğa dämese, bana çoponçuluğa maşarmaýaşlar. Hiç oňa mala mananmaýar. Mala ýatyp kalyp mala bitirer, ugludur. Öz uglar. Şoňa adamlar şu derejege getirýär. İş edip bilen adam. Öýür iş adamı bolsa, aňsazal adam öwmedem ýallaklam etmez. İş edip bilmeýän adamlaryň ide hereket eder bu. Impeachment'laryny halk inşaat dünya baskara oldu da. Birleşen Milletler Uğraması karar çıkardı. Sen oğru deydi. Sen talançı deydi. Halkın talayan, milletin talayan deydi. Bana bundan evet saat yok. Bundan hareketse hadi beter var. Şoň şu taýda barman turman hakkı yok. Dün halmada düşünlerde sıkışadıp, kovadıp. Katı doğru ayıttı. İşan adam, iş adam sana şu halmada biliye. Meclis yok da şey Ankara'da. Meclis yok. Toplanacak meclis yok. Şu iş edip bilmeyen adamlar, akıllı adamlar, deputat, meclis oturmalılar, o pamperseli yazırlar. Inem hoş haberli diyeyim, halka alıyada, hoş haberli.
hoş habar değil ol. Şum habar. Divayet bana. Şum habar eyle divayet bana. Onu sonra mı öyle mi ütkü gelir? Sözü ütkü gelir. Menler çağa vatanımız kıcadık. Prezident yok iş işleyen adamlar 5 yıl, 10 yıl, 10 yıl ömrünü görüp bilip şoňa göre karar çıkarıp karar verip kol çekýän kadysek bular eti burnuny näken görüp bilen okana burnuny näkady. Ya şu 10 yıl anladı dursun. Burnuny ne durmady görüp bilen ok. Eti görüp bilen ok. Bunlar adamlar o yerlerde burmun durman hakkı yok. Türkmen impeachment etmeli olar. İstifa etmeli. Başka yolu yok. Maskara oldu, maskara. Bunu söyleyen dünya, bütün Türkmenleri dünya maskara etti. Dün geçen 3 milyon geçen meclisime ait da öyle şeyler. Türkmenistan'ı tanıyan o kendine. Birleşmiş Milletler Kurumu'na iddian öyle Türkmenistan niye Türkmenistan tanıyan oklarken. Bulmasa benim bağlamadım. Dünya de dördüncü duruyor. Böyle hiç şeyde tanınamaz. Kimi sebepli? Şular sebepli. Oğurlar başımızdaki oğurlar talançılar sebepli. Talançılar dönem oğurlar dönem terörist dönem ilke bir borcumeci sayıttı. Ondan sonra ona inanmadılar. Ona vakit geçti. Bütün Birleşmiş Milletler Kurumu'ndan ikinciye de karar etti. Suud etti. Hakiki terörist oğruyu talançıdığını. Ondan sonra bulan durmana hiç hakkı yok. Özünü anta vicdan adam insan uyan adam farada durmaz bu haftadan sonra. Kaç gider? Ya da özünü helak der. Doğru solun impeachment yani istifa etmeni isteyen. Doğru yani ben. Bundan öte maskaralık gerek geldi. Bollu. Attan yıkılık gördün, aydık gördün. Oğlu tutulup gördün, talançaya tutulup gördün. Ne yapayım? Lider olacak mı liderde? Lider olacak mı ka? Bu soğanlı. Açık lider çıkmadı noktalar. Şimdi adım ayağı açık çıkarıyorlar. Bir çıkarmadık böyle şeymeti kuramadık çıkarıyor ana. Tuğda diye yüzünü var. Bazarda yüzünü var ya yüzünü. Şimdi şu tenkı değil. Burada utanç ayağı yok kan. Bollu kardeşim ben çakattım şular. Son üstünü ötüyor. Ha, böyle ya. Ne halkın aladasını etmeyecektiğini, etmeyendiğini, hiç hasanam etmeyecektiğini dine bir yöne koyca masal bilen şu yurdun daşındaki gedip görün halk var da, milyonlar Türkmenler var. Şoların yağdayına seredeninde de orta çıkarda şolar ne ahille ki yurttaşına sergezdan bolup görsene bir hemmende öyümüzde vatanımıza var bolup sergezdan bolup gezip görüyoruz. Elimizde de dokumentlerimiz yok. Hiç şey. Ya ki şu neçenli şu zatları seredip öňüni alıp bilmeyen bir hökümet näme üçin otayda oturmaly. Soňra bizde şu wagt diňe hökümet bar. Hökümet diýip bar. Otayda hökümetiň ýanky bir jenaýatçy hillisi barda. E, Döwlet strukturasy düýbünden ýok. Döwlet guruluşy. Näme üçin biz diňe hökümet diýip hökümet hakynda nemeler edýäsler. Diňe bar ýagymyz şu Berdimuhammedovler döwlet däl, olar hökümet. Hökümet ýanky ýerine ýetirjiler. Hökümet. Döwlet nirede? Türkmenistanyň döwleti. Nirede? Hökümet bu döwleti ýok etdimi?
Merdan kardeşime söz vereyim. Hı hı. Şimdi bir näçe ýylyň dowamında halkyň sesi, ýani MHK-nyň agzalary diýip aýdyn. Ýurdun içinde hukuky döwlet ýokdugyny subut etkelärde bir näçe nemeler, hukuknamalar bilen, täzelikler bilen, içeriden gelýän bilgiler bilen, daşyndaky halkyň özüni alyp barşy näme sebäpden çykarlanlygy, ekonomikanyň düşüklügi, onsoň medisinanyň ýoklugy, ekologiýanyň haly dargan ýagdaýyny, öňkü prezident diýip adlandyrylan Gurbanuly Berdimuhammedow, ýani Baba Araply Berdimuhammedow ortağa çykyp Türkmenistan 4-nji ýerde energetika boýunça diýip aýdan bilen düýpden beýle däl, düýünden beýle däl da. Indi halkyň sesi ýurdun içinde ýa-kaçmylar hukuky döwlet ýok diýip görkezip gelýär. Ýöne içeriden boňa hiç gili nähil diýip aýdyn, özlerinden aýdyp bilen oklar da daşyndaky dillerine gepledýärler da içeride döwlet barlygyny, konstitusiýanyň işleýänligini, ýani içeriden soňky döwrüne TikTokda hatda özüni ýurist diýip görkezýänler. Administrativ hukuk, jenayet hukuklary, ýer hakynda da diýip birden nimeler aýdyp, şol içeridäki nemeniň terror toplaryň agzy bolup gepleýärler da, ýani konstitusiýa içeride işleýär diýip görkezýär, ýani ýurdun içinde bar diýip. Indi hiç boyun alan oklarda döwlet bar diýerler. Olaryň döwlet diýip düşünjeleri Türkmenistan döwleti diýenlerinde dogry manysynda neme bilen oklarda şuna manysyn çykar bilen oklar. Döwlet näme diýmek, ýani ýurt näme diýmek, şonuň ýerini çalşýarlar da bular. Ýa döwletiň içinde birden neme guruluşlar bolmaly. Ýani ýeňişiň belleşýäli hökümet, döwlet aýratyn bir nemelerde guruluşlar bir ýurdun içine, ýurda degişli. Ondan ýani soňky geldik Riz ýani geldi aganyň işi boýunça şol subutnama bolup duýunda taýda hiç il araşdyrar neme ýok, ýani özleri gözleşdirip, ýani aldarky ösäň döwrüni ýalysyň döwründen bäri neme açyp, iş açyp gözläp oturjak gumanlar ýok. Tarelkaň ýüzünde getirip berdiler, näsediň öňkü şu wagtky mejlis başlygyny, öňkü prezidentiňiz, ýa ondan öňkem şuň işin içinde bar. Taýda näme bar? Korrupsiýa bar, reket bar, insan adam hukuklaryny bozmak, adam gynamalar bar, adam şahsiýetini depelemek bar we watandaşynyň bar da bar goşulyp durdy üstüne. Indi döwlet, bular döwlet bar biziň ýurdumyzda konstitusiýon hukuky işleýär diýip görkezýär. Ştaýdyndy her bir gün şu onuň Birleşen Milletler Guramasynyň kararynyň soňky her bir güni bularyň ziýanyny işläp durdy. Ýurdun içinde hakykatdan döwlet guramasy bar bolsa, şolar özleriniň aýtmaklaryna görä mejlis şunu ses berilişige çykarmaly. Gözüňe basylan deme netije de bar taýda. Bu taýda iki gerek ses berilişige gidip oturmak geregem ýok. Bir gerekde Gurbanuly Berdimuhammedowy nemesinden uzaklaştırmaly bolýar. Oğlunam kaptandan goşup bermeli. Soň döwlet bar diýerler, hani generalny prokuror. Bulam üstesine iş açmaly. Soň şol ýagdaý gün geçdikçe içeride döwlet aparatynyň, ýani döwlet guruluşynyň ýoklugyny görkezýär. Gitdikçe özlerine minus kazanýarlar.
Eger hiç hili neme reaksiya bermeseler diýmek özün mejlis diýip görkezip oturan gurramada olam neme legitimsiz ýagny olam kanunsuz ýagdaýda gelen hukuk şu taýda oturmana hukuklary ýok şu taýda deputatlar men nemediň parlamentiň ýa-da mejlisiň deputaty ýokmunda diýip oturmana hiç haklary hukuklary ýok da şöýleräk aýdaýyn diýdim men. Ýene üstüne goşan soňra. Ha, bolýar. Aýjahan hanyma söz bereň. Sağ olun kardeşler. Benim şu yerde şu 30 yıldan beri Niyazip döwründen beri aydın adamları türmelerde yok ettiler. Türmelerde çüýretip öldürdüler. Şolaryň saglygyna ziýan ýetirip hatda maşgalasy bilen yok etdiler. Olara değişli olan malyny, mülküni elinden aldılar. Ya da bir näçe iş yerlerini yapıp ya şu Kur'an ulen tohum tiýji ödüne iş yerlerini açtılar. Şolaryň öwüzini doldurmaly bulara. Nähili öwüzini doldurmaly? Yani kompensasiýamy näme pul bilenmi ödetmeli diýip pikir edýän. Hem de bulary impeachment etmek meselesini men şu meclisiň adyndan goldaýan. Hökman şonu etmeli. Ertir arhivler açylanyna da bulary nähilem bolsa cinayet işini gozgamalymy ýa-da şu ortadan aýyran aýdyň adamlary ýok etdiler. Näsa para daýynyň döwründen bäri näden talygyna diýan ýetirdiler, kän adamlaryň öldürdüler, türmelerde çüýretdiler. Henidem türmelerde oturanlar bar bolsa, şolaryň saglyklaryny ýerine getirmeli ýa-da şonu ödetmeli bulara. Hem şu impeachment meselesini men goldaýan. Şonu hökman etmeli. Bularyň tohum tejini illüstrasiýadan geçirmeli diýip düşünýän. Şu meseleni hem goldaýan. Sağ olun. Ha, bolýar. Berdan kardeşime söz bereň. Taýda o üstüne ýetiren içeridäki mejlis döwlet aparaty. Yani şol işi etmeýän näde özleriniň ýaňy aýdyp geçdimi kanunsuz ýere yani hukuksuz oturandyklary şu taýy belli bolýar. Üstesinde de bu Türkmenistanyň statusy bardyr, yani bir tarap statusy. Olam belli sen milletler gurulmasynda kabul edilýär, yani lan edýär jarnama bilen. Ondan bulam elinden gidip biler soň Türkmenistanyň näil diýýärdiň şu neçele yüzi faktiski nemede bilinip durşa taýda genosit madyny çağalar yeter yetmez imit neme ölýänligi eneler ýene de şol helak bolýanlygyny göwrelerinde çağalar neme bolup daýalanyp süýt etmezçiliginden howasynyň garaz bar neme dikip oturýar bolup yumruk ýaly ýurt bolyn bir näçe ýani hapishanasy ýani türmesi barlygy soň işçi gatlanyň yani iş başary bilen yani iş etbiljek gatlanyň ýurtdaşynda tergeden bolup berenligi faktiski bildirip durda. Ýöne ýuridik taýdan ana soňky şol geldi nemesi ýagly nokat goýdy da şoň üstüne. Nädip bunu çaýyllap Niyazip döwründe ýani geldi aganyň emlägine, janyna
malyna el goýlanlygy reket edilendigi soň özüne şahsiýetini depgilenip hukuklar bozulup nähak ýagdaýda içerik türmäge baslanlygy ondan soň Berdimuhammedow gelip bu ýagdaýlary düzeltmän öte agramlaşdyranlygy Berdimuhammedow uly giden soň kiçi Berdimuhammedow bu zatlar izarlaman ýene-de şol görmezden gelmezligi diýmek bir näçe ýyllap şu taýda Niyazowdan başlap edil şol işin gününden başlap diýse galsak şondan bäri legitim däl ýani hukuksuz hökümet oturanlygy ýani bir döwlet gurulşynyň ýoklugyny subut etýärler. Bunun içinde aýdyp geçdim bir güni özlerini agram bolup durýandyr sonra üstüne sonra çykýar. Onu juridik taýdan bir näçe soragylar, bir näçe ýollar bilen ýa-da bir näçe ýerleri geçip boljak munyň nemesini netijesini sebäplerini çykaryp boljak o taýdan. Şonuň üçin Türkmenistandaky mejlis ýani deputatlar günden güni general prokuror günden güni jogap berdi şoňa. Gözüne batylan soňam hiç hereket etmeseler diýmek olaryň şöyle dur näme çykýar. Şol Niyazow döwründen başlap her bir eden ýurtdaşyndaky kontraktlar, izatlar hem halkyň peýdatyna ýani ýurduň peýdatyna däldigem çykaryp bolýar da bir gapdan. Näme üçindir de uly wagaraplay çykyp energetikada 4-nji ýerde diýip seslenýän bolsa şonça baýlyklar bilen sen halkyň üçin näme etdiň? Yerli ýaşaýjylar üçin, watandaşlar üçin näme etdiň? Ondan näme üçin konstitusiýaňda raýat diýip ýazykdy? Ýani sonra üstüne case açylýar da bärde ýyllaryň dowamyndaky. Ýa-ni hayal etmän parlament ýa mejlis diýip özlerini adlandyrýan bolsalar wagtyny gejikdirmän impeachment'e uğratmaly ýani çağırmalam däl Uly Berdimuhammedow kiçiýinem çağırmalam däl de göze batylan subutnama bar o taýda näilse ses berilişik bilen agramly öle bilen nemeden işden çykarylyp izinden general prokuror näme açmaly. Şu işin dowamynda ýam jenaýat işini gozgamaly. Uly kiçi Berdimuhammedowlara. Şonaly şu ýerle şeýle ýagdaý ýüze çyksa diýmek o taýda döwlet barlygyny aňlatýar. Şonu aýdan taýdan. Owa. Şol haklar etmeseler, olara özleriniň şäherlikdigini görkezýärler şoňa. Doğrulugyna. Tarat kardeşime söz berýän. Menem sen aýdan açaktym. Şol impeachment etmeseler adatdan nasara toplap masal edip düğün açıp bir pikir jemläp işinden el çektirilmese deputatlar yani baş prokuror şol işe kimleme girişen olsa hemmesi den şäherlikdirler. Uğur şäherlidir. Diýmek bolýar-da. Oňa bir ýa saglyk hakda da diýip geçdi-de Merdan kardeşimiz. Häzir TikTok'da, sosyal medyada şoňa şu derejede baýurt 4-nji derejede durýan Newt Gaza baý bolsa halky sosyal medyada çykyp halkdan kömek milletden kömek sorýar-da. Ýa-da ulan howun SMA habarlaryny goýdular. Bir gözümün
Onun bir bariyerim var ya. Şu 24 yaşımda diye 25 yaşımda diye yaşmasını sol görüp bilme şansın var deyip de doktor. Kim bilir hayır doktor aydıp onu. Çok bunun sen doktor aydıp ya başka yerde gidip gelip aydıp mı? Pul var atı. Ödem ona da olur aydım şey. Gidiyor da ol yani. Ne pul yok. Şonu dörünce dronlardan. Üçüne etmeliler. Şuna akıllı. Şuna hali. Aydıp bilerken. İş başaracağken. O zaman yani seçim hayli vardı çıktı da. Sen biz saylamadık afret dendi. Biz koymadık onu. Halk koymadı onu. Bu hayli onu hiç muhtaçmadı. Min o onlara hayli oran yok. Başka orada bana molay mesela. Hayli oran yok. Kim seçti onu? Biz koymadık. Hayır, halk ayrı bilecek kalın. Hayır, halk koyu nokta. Hani çok mesela şimdiki bizim meclisler prokurorluğu açıp bilmedik cezasını, yanlışını baştan görüşüm birleşemette kuramazı. Ta ancak bir de sonra gerek yok. Yani işini ayırdan çekiştiremeli tamam. Yani kâli başparkoyu işini yapıp vermeli. Alıp varmadık kadar nasıl hemmeti den şehirliktirler. Uğur şehri. Yeni ben açacaktım. Yeni sinettirin kardeşler. Var ya. O ene şu Şuweýsýadäki bolan ýagdaýy aýdyp berdiler-de saparada bir saňjak şekelat alandygy üçin ýa-ni hökümetiň berýän neme pulundan, hazynaň berýän pulundan bir saňyk şekelat alandygy üçin işinden aýyrýarlar. Indi biziň Türkmenistanymyzda seredilende ýa-ni aýdyp geçdi ýa-ni bizde hökümet bar. E, Döwlet strukturasy, guruluşlary nirede diýdik-de. Ýa-ni bunyň baş prokurory, kanun çykarjy, hukuk goraýjy organlary nirede. Bunyň mejlisi nirede. Näme seredýär? Bunyň harbyýlary, eskerleri nirede. Bular näme seredýär? Bir hökümet bu jenaýaty eden hökümet jenaýat edýär, ýöne bunyň kanun çykarjy organlary bu zada seretmeýär. Birleşen Milletler Guramasyna bunyň ogurluk edendigini, reket edendigini, adamlaryň mertebesine deýändigini, töhmet atyp türmäge basyp öldürýändigini subut edýär, ýöne kanun çykarjy, hukuk goraýjy organlary buna seretmeýär. Diýmek, Türkmenistanda döwlet guruluşy düýünden ýokdugyny bu taýda da özleri subut edýär. Ýani biz muny ýyllar boýy aýdyp gelýäris. Ýöne bugün şu adam özleri subut edýär. Bolmasa şol geldi käride şu ekrana çykyp inemen Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan kabul ettirdim özümiň günäsizdigimi hem de şolara ýani şu wagtky Türkmenistanyň hökümetine de 7 milyard dollara bermeli ettirdim diýip çykaran wagty eline de kagazy dokument bilen çykan wagty Türkmenistanyň kanun çykarjy organlary ayaga galmaly. Şo güni ayaga galmaly bu hökümeti işinden aýyrmalydy. Biz şu wadyne Milli Halat Etiş Komitetiniň agdalary, Korujy Mejlisiň agdalary bolup şolaryň etmeli işlerini edip otyr şu an. Şo gürrüňleri biz aýdyp otyr. Şonuň şeýdendigini, şu hökümetiň işinden gitmelidigini, ödem işinden gidenne de ýöne elini goluny sallap gitmeliler. Derine bu işiniň hem geçirilmelidigini aýdyp otyrsa ýöne olar. Näme üçin aýdan o?
Türkmenistanyň meclisi ýygnagy bardy. Bunam adam düşünür ýala getmediler de ilki Niýazow döwrüniň ilki başda parlament bardy. Parlamenti ýatyrdy, ýaşullar maslahatyny getirdi ýerine. Ondan soň ýaşullar maslahatyny ýatyryp halk maslahatyny getirdiler. Soň meclisi getirdiler, halk maslahatyny ýatyryp. Ondan soň ýene meclisi ýatyryp ýene halk maslahatyny getirdiler. Arynjy organ edip. Bularyň haýsysy bar Türkmenistanda? Näme üçin bular ýagny öz edesleri gelenni bir adam agdymdan gurulýar edesi gelenni edi oturmaly 5 million halkam sesini çykarman diňläp durmaly buňa kaýyl gelmeli. Näme üçin? Kim bular? 5 million halk şulary eleşdirmeliler. Bularym asany jogul edesi gelenni etmeli. Arasda şunyň özünde gitmeli adam şu wagt işinden daşlaşdyrmaly adam. Bunyň getiren ogly Serdar Berdimuhammedow we asla hiç zat bilen ola. Bir döwüm nämäni ýaryn diýişläp ýaryny ýyzyna goýup beren adam. Şolar ýalak, ýanky bir köpçüligi çykyp görmedik adam ömründe. Şolar ýalak adamlar Türkmenistanyň başynda näme üçin dur? Ve şu näme üçinleriň ýyzy gatykanda näme üçin diýilen soraglar gatykany ýöne jogaby ýok. Hiç şeýle. Jogaplar berilmeýär. Farahat kardeşime söz vereyim. Bu işler şu iş başarmayanların hoşuna gidiyor. İki edip yallaklap, aydım ta çalıp ikinci edip böyle şolan hatta iş edenden. Sebebi iş etmene killi, akıllı şatan ok şolan. Bir şunu yallaklama işliye. Bana näme olsa näme, benim başım sağ olsun, karnı ülfür näme olsa olsun. Şol, ana, başka diyor tayda. Näme diýim ben, gümüşümi nämeseň edin. Şoň adamlar iş edip bilen o adamlar. Şoň işine ýaraya, hoşuna gidiyor. Akıllı adamlara, iş adamlarına ýeri berseň häzir baş yurt başynda iş adamına otursaň, ýanky şu wagtky adamlar var, gurjumejy ýok. Onjak muta, känal onjak mutalar. Şoň hemmesi çöllü malak bu adamlar. Maraman polmaya soluk bolmaly, soluk mol, çopan adam soluk bolmaly. Çopanam soluk. Bu işler bolmaýar. Şoň üçin şol işlere gelir. İş başarman. Bolu kendisi yeni sinyatiyen. Owa ne şu wagt Berdimuhammedow şu nemeden soňra işini taşlap, ikisen bilelikde daşyndaky aparatlar bilen bile işini taşlap gitse gaýta soň gidenden häzir ýeňil bolar. Şulara soň gitmek mümkün bolmaz belki de. Häzir gitse özüniň altyklaryny, çağalary, altyklarynyň başyny belki de halas etip biler. Häzir gitse. Ýöne soň gitse, soň gitmäne birinjiden mümkinçilik bolmaz. Buny öňüm mundan 4 ýyl mundan öň saparaga aýdandyr. Akbaýdanly oklawam ýetişmersiňiz diýip. Şo bolar. Soňa goýsalar. Çünki şu wagtdan ýene de bir ada çygan bolsa mümkinçilikler bar-da ellerinde. Ýanky Türkmenistany düzeltmek üçin şunu Türkmenistanyň içinde bulaşdyrmadan Türkmenistany döwleti
hakyky eýelerine tawşyrmagyna mümkinçilikleri bar. Ve bu halka täzeden bir Türkmenistany, täze bir ýurdy dikeldip berip biljek adamlaram bar. Taýýar duran. Bular üçinem şu wagt bir pursatdyr. Ýani şu hökümet Türkmenistanyň içerisindäki hökümeti üçin şu gün ýani şu öňümüzdäki 180 günüň içerisinden bir gününde bu işinden taşlap Türkmenistanyň hakyky eýelerine gowşurmak bir pursatdyr. Ondan sonra mümkinem bolmaz. Ýani ellerinden gaçyrarlar bu pursaty. Merdan kardeşimize söz vereyim. Ava endi şeýle bolýardy ýani ýurtdaşynda özüm jurnalist diýip az birlikden aldym men diýip özüni tanadyp biren ýani halkyň içinde şeýle nemeler bar da subjekt diýelim bolar ýaşaýjy diýelmi urtut ýurdun içinde Türkmenistanda döwlet guruluşy bar, o taýda döwlet bar. Ne bular döwleti halkyň sesi döwleti agdarjak bolýar diýip o taýda ýani ýurt Türkmenistanyň içinde ýurisdiksiýa ýani hukuk işleýändigini görkezýärler da. Deşeler näme üçin demokratiylar? Ne bular tuğ özleriniň sözleri bilen çykyşlary bilen aýdýarlar, aýna döwlet bar diýär ýurdun içinde Türkmenistanda. Şular näme üçin jurnalist aýtmaly şular birinjilikden. Belki özüni apazaslanýar diýip tanadýan adam bar. Akwel tapar diýom näme maňa. Şolar aýtmaly, şular aýtmaly birinjilikden. Ýa-ni olaryň ide nemesi ýani şu neçele suud etkeler nemesi döwlet bar diýär diýmek geldagaň bu işi olaryň o taýda nemesini ýani nähilde bilen döwlet bar diýip şolaryň aýtýany döwlet guramalary şonu aýyrmaly ýani Uly Kiçber Muhammedow işinden aýyrmaly sözüni nemedip durmalylar gündeme getirmeliler. Ýa-ni bir säbä özüni opozisiýa diýip tanadýar, bir säbä özüni jurnalist diýär. O etmeli işleri ýani bular wezipesi şolaryň. Neme jurnalist adama meni kökünden iýdarlanmaly hakykatdan mene ýaz döwründe geldaganyň plança malyny ýaz nemet başlapdyr, içeri galypdyr, soň Berdi Muhammedow talapdyr, düzeltmeli derewne ýurtdan çykmana mejbur edipdir. Ondan soňky Serdar Berdi Muhammedow getirilen soň bilim şuna seretmendir diýip her sahypady bir näçe sahypadan doly 3-4 tane papka taýinlap halka aýan etmeli şunu. Hakykatdan hem şolar gitmeli diýäbi. Nemen Türkmenistanyň içinde döwlet guruluşy bar diýip otylarda ikisi. Ne özüni opozisiýa diýip tanadýanlar ýene-de bir Murat Gurbanow mukaşaňady. Opozisiýa sözüni özüňe alýan bolsaň, diýme karşı tarapynda ýurdun içinde döwlet bar diýen nemesini keskitleýän sen. Ýa-ni döwlet ýok ýerinde opozisiýa dörep bilen ok. Olup bilen ok, hiç mümkinçiligi ýokdur. Şular gündeme getirip durmaly, näme üçindir sesi çykan okularyň. Sesi çykmasa, şolaryň sesi çykmasa, erte birin aýtmasalar, diýmek ýurdun bularyň şu neçele aýdyp gelýän ýani ýurt Türkmenistanda döwlet bar diýen nemesi düşünjesi ýalňyşdygyny, bular özleriniň ýalan sözleýändiklerini suud edýärler. Bolýar sag bolun. Agor bolýar. Arat kardeşime söz vereyim. Merdan kardeş. Bulara gelen protokolla yok da şu aýtmaly. Bulardan protokol ölçüşliýär. Şonu özleri ýene suud etdiler.
Bular da meni hekimde ilewiledi kurun etsek de Roviden kurunmada eder bular. Negillik hayatın emesi jenaş tapar minus tarafına da ona etse bolonok. Onu bular nana kediliye. Olong gelene protokoluna yok. Olor di bernde ne boyunu orada hudetler halka karşıdığını. Hükümeti karşı değerlerin halka karşı bular. Hudet cevherleri. O zaman edil her Türkmenistan'ı Gürcü meclisi tavşarmanın tüyüs vakti çinlenme. Şu an tavşarsalar öz çağlarını, nevretini, öz başlarını kurtu sağlamat kurtarmana şans şulara. Para yoğmaydı burada Gürcü meclisi tavşarın Türkmenistan'a değil. Yine meclisin tarafından yeni olarak yapacağız. Gürcü meclisi tavşarmalı. Başka gidecek yeriniz yok. Bunun hareketse has bir terör. Kileğin ucunu her yitirdiniz. Bunu öyle gittiyse gatevet olacaktır. Son halk sizi hiç acımaz. Katı götürüyorsunuz. Şu an halk ayaklanma kahvaltıdır. Tavşanın Gürcü meclisi. Burada olun kardeşler. Bol ya. Umuyda hanıma söz vereyim. Sağ olun. Ene Türkmenistan'da özünü hükümette koşadırnak içinde hükümette oturan cinayetçi topar. Ene sadece Türkmenistan'ın konstitusiyası kanunları değil, insan hakları carnamasının hemme 30 maddesi var. Şunun 30 maddesinden bozu otur. Onu yine bize neçe yıllap subut edip geliyiz. Zatları cikmecik hemmesini aydıp beriyiz. Yani devleti adattan da şarıya adaya getirdiler hazır. Kanunları bozup. Yine berde indi bir sorak çıkıyor da yine taşlap hükümeti taşlap gitmeli diyeyiz. Böyle yöneşular hazır öz arzu bilen yani şu kanunları bozanını bilip duran şular özlerin bilyeler öz arzular bilen taşlap gidip bilyeler mi? Ya bulmasa hem bular birinden ne desem izin de aydın izin mi vermeli biri? Şunu bir sorak çıkıyor da taşlap gidip bilerler mi hazır? Hükümeti tapşırıp bilerler mi? Kurucu meclisi. Söz Aydes böyle de edip giderler bular. sözlerini salgılanyp aýdalym biz bunu ýa-ni Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistana birinji adam şondan ýokarda hiç kim ýok diýär. Onun arkasynda kim bardygyny, näde gelendigini bilýäris ýöne bizi şolaňa salgysyna salgynanaly Türkmenistanyň prezidenti. Türkmenistanyň meclisi, Türkmenistanyň baş prokuraturasy bar aşolatlar, dogry dämi? Şolaň öz sözlerini. Demek bunu etmeleri gerekli. Eğer etmeyen olsalar arkalarında biri var, yankı halk değil, arkalarında bir imperiya var. Onun bir aydıp geliyoruz kimin vardığını. Yönü özler tarafından aydanoklar bunu. Biz orsun hizmetkar diyen oklar doğrudan biz prezident diyelim. Ben birinci adam yurtda diye. Ya da ne men diye baş prokuror diye Türkmenistan'ın baş prokuroru ne planı if diye. Şular etmeli şonu. Eğer şeyle olsa. Neçe yılda subut ettiğimiz için halka bunu insan hakları carnamasına ederek bize hakkımız var. Şuna impeachment etmeye hakkımız var. Şu carnamada yazılan şu zatlar. Adattan da şarıya adayda halkın impeachment etmeye hakkı var deyip yurtuyla neçe yıldan beri subut ediyiz. Devleti adattan da şarıya adaya getirdi. Sonku dövrden aşı geldik Erizif'in şu zatı subut eden bilen göz könü şu cinayet edenliğini insan hakları carnamasını bozanlığını subut ettiler bular. Şunun için hem halkın hakkı var bunu etmeye.
Awa. Sağ olun, şunu aydın. Resmi ýagdaýda subut edilýär. Birleşen Milletler Guramasynyň golu bilen bile, möhürü bilen bile resmi ýagdaýdy. Muhammed kardeşime söz bereýin. Evet, geniş. Indi şu ýerde men bir iki mesele var da, birinji mesele haldan köp gurrun edildi. Öz başlyklyk, öz tayarlyk, garaşdyrlyk diýär-de. Şu ýerde birinji bilen şu jemhuriýet sözi bar. Şu jemhuriýet sözüniň ýa-ni şu nerden öwrenip kak diýsek, hiç ýerden tapmasam şu internetde bar da Wikipedia diýip. Şu jemhuriýetde deýişli Türkler, Türk milleti özlemedipdir. Şoň giňişleýin düşündirişini erkeçipdir da internetde. Jemhuriýet näme diýmekçe? Jemhuriýet syýasy güýjüň halk we wekilleri tarapyndan halk we wekilleri tarapyndan paýlaşylan bir döwleti dolandyrma şekildir diýär. Özüniň guruluşy esasy diýär monarhiýanyň ýoklugy, monarhiýasyz bir guruluşdur diýär da, monarhiýasyz bir guruluşdur diýär. Bu diýmek näme diýmek? Halk we halkyň wekilleri tarapyndan syýasy güýjüň paýlaşymy diýär. Bu ýerde näme gurrun edilýär? Ýa-ni kanun çykarjy gurama ýa-da kanuny amala aşyrjy gurama, güýçler bir-birine bagly däldir diýär da. Biziň ýurdumyzda häzir şol öňki SSR dagaly bäri nähilek bir döwlet guruluşy ýa-da döwlet dolandyrylşy alyp barylýar. Bir adamly döwlet guruluşy. Bir adamly döwlet guruluşy diýmegim näme diýmek? Eger döwlet bir adamyň eline geçen ýagdaýynda döwletiň ähli resurslary diýär. O döwletiň ähli resurslary diýilende de oň içinde nämeler ýerýär? Birinji bilen biziň häzirki türkmen jemgyýetiniň aňyna ornan bir düşünje bar da, oňa mentalitet diýilýär ýa-da medeniýeti, biziň jemgyýetiň medeniýeti diýilip bilinär. Ýöne şol düşünjesiniň içinde pul bar da. Häzir türkmen jemgyýetiniň 99% puluň ýerinde gatýar. Pul gatça türkmen jemgyýeti muny kobalýar. Şu dowlandan ölýänçä. Şoň ýalyk bir medeniýeti bar häzir. Mentaliteti bar türkmen jemgyýetiniň. Indi bu ýerde näme diýmek isleýär? Şol türkmen jemgyýeti häzir şoň ýaly bir medeniýete ýa bolan üçin asyl bärdäki näme gurrun edilýän zat bola başga bir zat. Syýasy güýç we wekilleriniň syýasy güýji paýlaşmasy diýär da. Şol halkyň aň düşünjesinde diňe pul gazanmaly diýilen düşünje bar. Ýa-ni Umyda hanymyň nemesini de belläp geçeýin. Aýdanlaryna ene şu ýa-ni prezidenti şu ýeri gowy bir soraw berdi da, prezident şu ýeri şu wagtky wezipesine prezidenti kim belledi diýip. Şu ýerde bu adamlar öz erki bilen bu wezipe gelmediler. Öz erki bilen hem gitme mümkinçilikleri ýok şolaryň. Şunu halk düşünmeli. Şu ýerde türkmen jemgyýeti düşünmeli. Şu ýerdäki döwlet dolandyrylşy ýa-da türkmen jemgyýetiniň dolandyrylşy nähil diýene halkyň we wekilleriniň dolandyrylmagynda ýören ok. Şonu görmeli.
birinji bilen. Şulara etjekmi sağ bolun. Bolýar. Indi halk getirmedi diýärse, da ýöne biz bunu beýle almalar. Bunu men öz pikirim bu, belki kabul edin etmem. Şular halk saýlady diýip saýlaw nemesini geçirdiler dämi, ekrana berdiler. Saýlamady ýöne biz bilýäris, nähil gelenden bilýäris ýöne şularyň tarapyndan. Halk saýlady diýip çykardylar. Bunam beýleki dünýäniň beýleki ýurtlary, hatda Ýewropa ýurtlary, Amerika çenli bulary kabul etdiler prezidentdi. Nähilleki gelenni, gelmedigi olar üçin möhüm däl. Prezident kabul etdiler. Onu ors goýsun, başga kim goýsa goýsun, o bizi gyrklandyrmaýar. Şular özlerini şol statusy, ýani şo prezident statusyny saklaýarmy? Bolýar, onda diýmek, bularyň baş prokurorum bar bolmaly. Bardyr. Näme üçin baş prokuror suud etmeliler onu bunu? Ýani bar diýerler özleri. Eger gidip bilmeýän bolsalar, bolýar, onu gidip bilmeýändiklerini aýtsynlar. Yo, biz gidip bilemizok, biz öz erkimizde däl diýip onu aýtsynlar. Ta onu aýdýança biz bularyň özlerinden talap eder. Ya çıksınlar da aýtsynlar. Biz gidip bilemizok. Biz özümüz gelmedik, biz oturtdular, biz kukla. Ors getirip oturtdu bizi. Çok ýeňiş indi şeýle bir ýagdaý bar. Sen adım tutanyň üçin menem goşuldum başlardyň. Şeýle bir ýagdaý bar, ne bizi oturtdular, getirdiler diýene. Şu ýerde ýene bir mesele bar. Geçen Bazar bunu Tökwet kardeşimiz bilen, Almurada kardeşimiz gepleşike çykdy. Şo taýdan şo gepleşigiň esasy başlygy ýa temasy nämedi? Prezidenti wezipesinden boşatmak diýip bir şeýle bir başlyk nämeli temaly bir gurrun etdiler da. Şimdi bir ýerde şu gepleşigiň dolugyna seretmek bir ullukan bir demesi var. Pikirlendirýän, düşündirýän bir meselesi var. Yani ondan da şaram şu başlygyň özüne alyp göreli temaň özüni prezidenti wezipesinden boşatmak diýär. Bu diýmek näme diýmek? Prezident wezipesi, minister wezipesi hemmesi bir wezipe bularyň. Bir paşalyk däl ýa bu adamlar bu taýyk bir öz nemelerini toplap, ýa-ni tarapdarlaryny toplap şoň syýasy güýç bilen ýa-da harby güýç bilen gelmediler. Bu adamlar bu ýere oturduldy. Şu ýerde esasy üns bermeliler. Prezidentligiň bir wezipedir. Ýa ministrligiň bir wezipedir. Wezipeden indi iň bir ýöneköy mysal bereli, owaň bir başlygy bardyr. Owada bir daýhan birleşiginde bir başlyk bardyr. Wezipedir şol. Indi häzir owaň adamlary şol wezipe bellenen adamyň aýagyna ýykylyp berenoklar ýa şoň şanyna goşgu düzüp aýdym aýdyp owanyň bir daýhan birleşiginiň başlygy wezipesi bilen bir ýurduň başyndaky prezidentlik wezipesi ikisiň bir wezipedir şunuň. Ýöne muny biziň jemgyýete başgaça tanatmak isleýärler, başgaça göz bilen seredilmesini isleýärler. Olam häzir şoňa ses çykarylmasa, şoňa garşy durulmasa ýa-da şoňa bir päsgelçilik berilmese, olaýam körne döwürlere mundan 200 ýyl, 300 ýyl, 500 ýyl öňe gidýär, saltanat bolup gidýär. Ondan soň ol ýurdun halka raýat bolýar. Ol ýurdun başyna ýörüýte getirip oturdular bolsun ýa-da öz güýji bilen gelen bolsun, olam saltanat bolup gidýär. Indi häzir halk jemgyýet öz pikirlenmeli oturup düşünmeli. Öz başynda bir paşa, bir saltanat isleýärmi ýa-da konstitusiýon guruluş bilen dolandyrylan bir döwlet isleýärmi? Jemhuriýet diýeli şuňa. Jemhuriýetli bir döwlet isleýärmi? Şonu men häzir bir düşünmeýän gatlar üçin bir zat aýdyp biljek gal, ýöne düşünýän gatlak özüne sora bermeli şu wagty.
Bunun 5 ýyl öňüne Saparagula, Halmuradaga şu gepleşikler başladan da aýtdy. Aýnaň onu eşip özüne seretsin adamlar diýip. Menem şonu 5 ýyl soňam häzir şu bir ýagdaý aýdýan, gaýtalaýan. Şu adamlar aýnaň onu eşip sonra bermeli özüne. Maňa sultan gerekmi ýa-da konstitusiýon guruluşly bir döwletde ýaşamak üçin ýa-da jemhuriyet döwletinde ýaşamak isleýänmi diýip her bir aň düşünjesi ýetýän adamlar gurrun edýänler ýa-da şolary ýüzlenýän düşünmeýän uly bir gatlak bar ýöne. Bu gatlak düşünen ok. Menem elimden hiç zat gelen ok diýip öz wyjdanyny rahatladyp ýa-da ýorgunyň aşagyna ýeri oturanlar özleri biler. Yani şu sorawy soramolmy diýen. Her bir türkmen jemgyýetiniň agdasy özüne. O, sağ olun. Bolýar. Berdan kardeşime söýledim. Hindistada beň orta alan temamız ýuridik taýdan çözmäge ýa-da yani çözümine garaşýar. Elbette fakt boyunça ýurdun nemesi el ýüzde görünüpdi. Indi şular içeridäki özüň hökümet diýip tanadýan Türkmenistanyň hökümeti diýip alaly ýa-da döwleti diýeli. Ýuridik taýdan özleriniň bardygyny subut etdiklerde bar biz diýerler. Bizler ýuridik tarapdan bizi halk saýlady diýä indi näçe prosent halk bizi saýlanmagyna näme razy boldy diýä. Yurttaşynda da ýan gaýtlar ýaly her bir näme guramalara, hukuk goraýjy guramalarda da bar bolaryň oturan nemeleri bezipeli adamlar, bezipe boşlanlar, owa vekiller. Nemeler hem var, ilçkanalar hem var, garas döwlet şeklini berip duran nemeler, guramalar kenda. Indi biziň hem şu temamyz ýuridik taýdan şuwat gidipdi da şular özüni men var, ene döwlet var diýip görkezýär diýmek. Bularyň ýanky belleýişiňiz ýaly nemesi çıkalga ýaşylar nemeden gitmeli meclis ýa-da general prokuror tarapyndan geldaganyň işiniň üstünden eň bärkisi diňe şo bir işiň üstünden ýüze çykan netijäni sebäbini çıkaryp işten ayırmalı. Yani impeachment bermeli. Yani impeachment üçün ses verilişige de gitmeli. Yani impeachment bermeli. Yani işten uzaklaştırmalı. Ýyldanam näme açmaly. İş gozlamaly. Şu. Eger yok ine biz şunun ýuridik tarabyny seretdik-de halk buňa halk gozgalaňa galan ýagdaýynda diýýärse yani impeachment bermäne mümkinçiligi var diýdik. Yani hukuk yani dünýä hukuklar boýunça da diýilse halkara hukuk boýunça halk birinji faktyna sereder. Nemeden ayağa galan hökümetin belleksini, döwleti özüň örkezäni aýyrsa izinden ýuridik nemesini subutnamasyny getirer. Näme üçin men aýyrdym, näme üçin men ayağa galdym diýip. Ol hem aýry meselede bizi gyzyklandyryp näme turan şu wagt aralyp maslahat diýip oturşma herkimiň düşünjesini aýdyp oturşma soň bu işin ýuridik tarapyny çözmelidir. Täbi ýan kaçmyz näme diýip durda bular. Biz bar ene biz döwlet konstitusiýon guruluşy işläpdi, hukuk bar ýolunyň içinde. Emme taraplayın yani näme diýerler da mediada bolsun, döwlet mediasynda bolsun, yani döwlet ýatlarynda, yani mediada bolsun. Hemme ýerde şular konstitusiýanyň işleýändigini prezident hem şonuň garantiýasyny
Mehmet kelýärler-de, görkez kelýärler. Bu meseleni şol ýuridik tarapdan seredilse has dogry bolar. Şöyle. O indi öňlerinde iki tane seçenek bar da bular ýanky halk saýlady diýärdi. Diýmek halk saýlanmasa saýlap bilýän halkyň aýyrmagy da haky bar. Bu da var. Eger ine şu wagt halk üçinem gow neme bar dene ýurtdaşlarymyz üçinem gow ýanky şularyň öz eden ýani özleri bolmasa sultan boljak diýip ýa-da meselem Orslar getirip oturduğunum bolsa bular ýöne ýanky kağıt ýüzünde halk saýlady diýip goýdular. Dine şo taýny halk biz ulan bilýäris. Bolýar biz saýladyk, saýlanmasak biz aýyrban bilýäris. Bu bir. Soň iki sananak seçenek bar öňlerinde. Birinji seçenek ýanky kanunyň adalatyna bil baglap aýrylmak isleýärler ýa-da halkyň adalatyna. Ýanky özleri bunam oňaç edip soraglar pikirlenip görsünler. Haýsysy bular üçin has ýeňil bolar, haýsysy bular üçin has agyrsy sowulup biler. Halkyň adalatymy ýogsa da kanunyňkymy? Ýa şol öňümüzdäki 6 aýyň içindäki nemeleri wagtlaryndaky çözülen soraglary şu iki sana netije demetler barmalary gerekli. Sapara söz vereyim. Tawol ýeňiş tawol impeachment arada biz soň gurrun ne ders ýöne şutaýdy. Hukuk arada gurrun etdiňiz de. Yani bu sözü nemeni uzatman düşnükli oraya kıytıracak demedeyin. Yine prezidentin eden dadı belli. Bu kararı çıkaran gelli keri farada aydanlı. Karar çıkaran orgunum belli. Şu orgun Türkmenistan'ı ikrar eden orgun. Adına Birleşen Milletler Urumos değil yani. Şon kanuni yemesi kararı dünyada hem yurtlar için geçerli. Yerde bir neyme deyin bu adına neyme diyeceğimi getirip bilemok. Ne devletin giden bir organları var da yani hukuk sistematının içinde prokuraturası var, tüydü var, o militiyeti var, palitiyeti var, türmesi var, yene. Son meclis var, halk maslahatı var. O bu kontrol eden başka nemes var, devlet topluluğu var. Var. İnni şunu şu mesela şular 20 günün içinde reaksiya vermeseler, reaksiya neyle korkbiler? Yok, bu yanlış. Biz şunu abjalı dediyek deyip reaksiya verbiler. Yok, doğru deyip reaksiya verbiler. Ya da yalan deyip reaksiya verbiler. Yönü reaksiya vermeli. Şular vermeseler neyem oluyor? Şuna adını bir doğru koymalı. Şular vermeseler şu orgundan hiçbiri bir devlet orgunu değil. Son adını koymalı. O neyem için adını koymalı? Adını koymasak şulon şu neçenli basan, cezalandıran 100 milyonlarca adam var. Sonra şulon hakkı yok. Şimdi bunlar hukuk koruyan orgun olup hiç vardan işlemedik diyen manini veriyendir. Şular ne? Şu yardaya reaksiya görkezmeseler. Onun görkezmeseler neyem olmalı? Baştaki kaldıran meselemiz vardı. Türmeleri boşaltmalı. Şular türmeleri boşaltmalı. Bunlar hiç kime resmi yağdayda
ceza berme hakları yok sebebi hukuki esası yok. Bular hukuk bilen işleri yok. Demek oluyor da. Hukuk bilen işleri bağ olsa, hukuku öğren orgun olsalar, onda şu Berdimuhamedov'un Käriyip bilen aratındaki dava reakta görkezmer. Şoňa reakta görkezmeseler, o şolong hiç bir orun däldigini tutamaýar şol. Şoň üçin türmeler boşatylmaly. Ne halk şuda da doğru düşünmelidir. Bular şu cezalandıran adamlar var. Bular diýün adamlar olmalılar. 90%. Sebebi bular hemmesi cenayetkar. Ograma değişli adamlar der. O değişli adam orada reaktör görkezmer. Onun borçları var. O kitaplarını seyredip görsünler. Kanununa seyredip görsünler. Yani her bir edaran, kuruluşun vazifesi vardır. O vazife nemelerini seyredip görsünler. Yani prokuror, süydün, o haksız, hukuksuz halka ceza verip bilýärler. Onu hemçi prezidente verip bilýär. O demek, o gurumu der. Ben şu arada bir fikir maýdanýdym. Bunu biz son geliştirer, biňelder. Bu iş gaty hem tu ötürjek işdir. Ýöne bunu halk gaty dikkatli seyretmelidir. Halkyň öňünde bir şans vardır. Bundan aňryk biz saltanatda ýaşaýatmy, ýaşajakmy ýa-da dünýäwi döwletde. Ne şok ikisiniň arasyndaky çydygy, şu proses aýaýdym görkezip başlar. Sonra da halkyň reaksyýasy gaty önemlidir. Näden dedim sağ olun. Hawa. Bunu şu nemelere de aýdyp geçeli, Ştaýdan ine özüni opozisiýa diýär, jurnalist diýär, aktivist diýär, hansı hakykatdanam ýurdu düzeltmek isleýän bolsaňyz şu wagt öňe çykan daşdy örekdäki ählisini olara da bir ýatladyp geçeline şu mesele Türkmenistanyň iň esasy meseleleriniň biri şu wagt. Sizem şu gurrunlary edip başlasaňyz onu diýmek hakykatdanam Türkmen halky üçin hereket edýändiňiz bolar. Egerde şunu etmän başga zatlaryň gurruny etseňiz hem onu diýmek sizem şol hökümetiň, şol rejimiň adamlary diňňizi suud edersiňiz. Hani bize aýdýarlar hani birleşeliň diýip birleşmek ine şundan gelýär. Şu meseleleri aýtmaly her kim, hemme yerden. Siz eger aktivist bolýan bolsaňyz, aktivistiňiz çyn bolýan bolsa, şu meseleleri aýtmalysyňyz. Bu birleşmek diýmekdir. Ýa-ki birleşeli diýilende bir ekranyň başynda üýşüp edilmeli diýilen zat ýokdur. Ne bir mesele bar ortada. Biziň şu wagtky kurucu meclisiň orta atan her bir meselesi Türkmenistanyň iň wawaly meseleleridir. Birleşmek diýilen sözi gozlaýan bolsalar onda şu meseleleri gozlap bersinler. Şoňa birleşmek diýilýändir. Bu meseleler gozlaman ýerine başga bir zatlar gozlaýan bolsalar diýmek birleşmek däl, maksadyňyz diňe şu rejimiň ayakta kalması. Şoň üçin işleýändiňizi anladýansyňyz, halkyň öňünde subut edýänsiňiz, ählijaňyz, siz jurnalistiňiz, beýlekiňiz, ählijaňyz şu meseleler gozlap bilmeýän bolsaňyz onda öz tarapyňyzy açyk aýtdyňyz, belletdiňiz bolýandyr. Olara da şunu aýdyp geçeýin diýdim men bärde.
Başka pikirini aytjak kardeşlerimiz barmy bu mesele boýunça? Merdan kardeşimiz önerim. Hakykat nemeden şonu ýa dogry berläk geçdim. Özüne opozisiýa diýip aktivist ýagny jurnalistlik görkezýänler bardyr. Ene şu neçelle ýurdun içinde hukuk var, döwlet var diýip gelýärler da, tamam. Ýöne Berdimuhamedowlar yaramaz diýip. Ene bulara şans Berdimuhamedowyň yaramadlygyny öňlerine getirilip goýuldy. Hakykatdan men gaýşyňaly bular şu taýdaky rejime garşy görüşýän bolsalar, hemme kanallaryndan emetmeli, bu meseleni ýüze çykarmaly. Aýtmaýan bolsalar, diýmek, taýda şüphe eder kim üçin işleýär, näme üçin işleýär, hakykatdanam halk üçin, wagtynda işlenýärmi, edip beren işleri ýa-da halkyň garşysyna edilýärmi? Yani Türkmenistanyň halkyň diýende Türkmenistanyň watandaşlarynyň takyk aýdamda. Şonu ýatlaýyn diýdim. Sağ Hawa. Hawa bir ogry prezident bolup bilmeýär. Töhmet atýan adam prezident bolup bilmeýär. Vatandaşyň malynyň üstüne çökýän adam prezident bolup bilmeýär. Vatandaşlary töhmet atyp türmelere basyp gynap öldürýän adam prezident bolup bilmeýär. Bu zatlaram resmi taýdan edilendigi suwut edildi. Ýani biz muny öňem aýdyp gelýärsde şeýlediğini ýöne resmi taýdan suwut edilen okdudy. Bilýär şeýlediğini işden daşdan bilýär ýöne. Ýani bularyň orsun kuklosy dugnan bilýär. Hemme adyny aýdyp gelýär ýöne resmi taýdan däl. Şu wagt Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan möhürlenen resmi taýdan şolar ýalaky jenaýat işlerini edendikleri subut edildi. Bunu ine biz impeachment diýäsde bu taýda agzalar adından aýdyp oturýar, bunu ne halkam nähilleki seredýärni türkmen watandaşlarymyzam isleýärmi bunu? Olaryň öňünde şu soraglar bar. Ýani olaram şu zatlaryň gurrungy etmeler gerekli. Ýani saýlap bilýän bir halk aýyrwan bilýändir. Sizin adyňyzy ulanyp siz saýladyňyz diýdiler. Diýmek siz biz saýlany bolsak, biz aýyrwan bilýäris. Ödem gaty gowy mümkinçilik, gaty gowy şans bar elimizde. Ýani bulary özlerini subut eder ýalaky edip bolma mümkinçiligimiz bar şu wagt. Türkmenistanyň täzeden gurulmasyny, täze Türkmenistanyň bir dünýäwi hukuk kanuny, bir döwlet bolmasyny isleýän bolsak, hem näçe çalp bolmasyny isleýän bolsak, ine şu meseleni ortağa atyp gündeme getirilse, bütün ýanky bärdäki kardeşlerimiz üçin de bärde biz edip ýöne beýleki watandaşlaryň şunu etmeler gerekli. Şu meseleni ortağa çıkarmaları, suwuny çıkarılması gerekli. Şu taýda soňra hökümetiň nähillidigi ýüze çykýar, soň beýlekleriň hem nähillidigi ýüze çykýar da nähilli haýsy maksada hyzmat etýändikleri ýüze çykýar. Ne Umydo hanym gowy soraw berdi. Olar näde gitmeli, özleri mi geldi? Özleri gelmedi, getirildi ýöne bütün dünýäni özümüz geldik. Halk getirdi bizi diýip ağladylar. Bizi halk saýlady diýip ağladylar da indi taýda suwut edip bilýärler. Özleri gelip bilýän bir hökümet bar bolsa aýrylmam bilmeli, gidibem bilmeli. Ýani bunyň döwlet guruluşlary bunu ýüze çykarmam bilmeli. Çünki o ýerde kanuny ýurt diýip ýazylanma konstitusiýada etmeli. Eger şol haklar edilmeýän bolsa, diýmek ýanky özleri suwut edýärler-de. Ýani biziň şu neçennidäki aýdyp gelen, şular baradaky aýdyp gelen ähli zatlarymyzy özleri suwut edýärler gönümen.
bütün aparaty bilen bilerikdi. Başka pikirini açacak var mı kardeşler? Yine Verdim. az koşayın üstüne nemede içeri işler milli hukukçuluk harbiler yine şular kasam etçalar da kasamda da geçe prezidente ullu etdiyen diye yani konstitusiyada deparlığını deyip geçe da indi bunların vazifesi devlet kurumalar hükmünde şu işlere el katmalar gerekli da hükman nemenin meclisin edenine ya generalne prokurorun edenine karşı oturmalı değil. Gördü vardı bütün dünya yüzünde bütün cemiyetin yani dünya cemiyetin demesinde Türkmenistan'ın statüsü maskaralanıp yani hukuk işlemeyen devlet yani yurt hükmünde görkezlik durda. Şimdi şularının vazifenin içine giriyor şuların. Yani hukuk devletinin bazı yani halkına da vefalı deyip ne medyalarda bular. Öz halkıma da halkıma goracak diye da yani şu halkın goracak olsan yine kanunsuz, hukuksuz oturan hükümet istesine de korrupsiyada taalanda şahsi yetin mülkünü, malını, canını kastetmekte de ayıplanıp demedilik de Birleşen Milletler Kurulması tarafından karar alındı. Yani subutlandı. Yine şulara da vazife yani şu işin vazifesi üstlenler bunların üstüne. Yani sapara ait geçtaşlar neme görkez mesela dime otayda neme yok deyip devlet kuruluşu yok deyip şonu üstüne koşayım dedim de oğlum. Ava. Öyle. Hayat anmasa vereyim. Kärezeden sut kararının çıkanına 2 hepseden geçipdir daýa. Oradan hiç gelir reaksiya görkezmedi. Aslında şulayam adatdan daşary meclis ýyňlanmaly. Neme meclis neme prezidentin vazifesinden çetlenmäge, çetleşdirilmäge karar çıkarıp nemetmeli. Derine başlatıp koyvermeli. Yani meclisten hiç ses çıkanı. Meclisten ses çıkmayan olsa derdi neme var? Kanun çıkarıcı organ vardır. Sut vardır, suttanın ses çıkanı. Nemeden bolya suttan ses çıkanı, nemeden eskerden ses çıkanı. Ses çıkmayan olsa, yan 2 hepsedenler geçti diyeyim, kuruluşların hiçbiri işlemeli. Dışarıda soru çıkıyor. Eğer kuruluşların hiç ayeti işlemeyen olsa, kemineni Merdan Muhammedova nemen esasında açırıp türmeye bastınız. Demek ya şu Kärezewň işinde bir reaksiya görkezmeli bolýaňyz ya da Merdan Muhammedowy boşatmaly bolýaňyz. Şeýle neme çykýardy. Şunu aýdaýyn dedim. Ava. Doğru atlattınız. Haýsy hukuk, haýsy organ Merdan Muhammedowy saklap otur. Ya da haýsy hukuk boýunça, haýsy kanun boýunça saklap otur. Eger Merdan Muhammedowy saklap bilýän bir hukuk bar bolsa, diýmek Gurbanuly Berdimuhammedowlara suud edip biljek hukuk bolmaly, şol hukuk. Şol kanun. Eger onu birini suud edip beýlekini edip bilmeýän bolsa, bu diýmek ýok bolýar o taýda. O ýerde diňe bir mafia rejimi, mafia topary hereket edýär diýmek bolýar. Öz bähbitleri üçin, öz bähbitlerine gawat gelmeýän, öz bähbitlerine päsgel berýän, ziyan berýän adamlary ortadan aýyrýan bir mafia işläp dur diýmek bolýar.
Bolýar, kardeşler başka söz alsa göremi berdi. Aýtmak isteýän pikirleriniz ýok bolsa şu ýerde jemläýäris. Ýok gali. Bolýar onda bugünkü ýygnanşygymyzy ştaýda geçirip gutaralym. Inniki ýygnanşyklarda görüşýänçäk. Hemmäňize sag bolun.